Arkadaş ýeriniň umumy bilim berýän mekdepleriniň arasynda arşyň nepesigi türkmen halyty atly bäsiş geçirilýär. Ýurdumyzda her ýylyň maý aýynyň soňky ýeşenmesine bellenilmegi ýoly goýulan türkmen halytynyň bayramy münasibetli geçirilen bäsişi gyzykly hemde özüni çekijek häsiýeti eýe bolup, ýaş hylyň halyt okumagy bolan höwüslerini hemde ukyp başarnyklaryny ýüze çykarmaga ýardam berdi. Arşyň nepesigi türkmen halyty atly bu bäsişik berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne gahrman arkadamydan hemde hormatly prezident bilen ata babalarymyzdan ene mamalarymyzdan miras galan milli gymmatlyklymyzdan depde surlamydan geljek nesillere ýetirilmegi, kemilleşdirilmegi, gorulmak hemde dünýä ýaýylma wagtda durmuş geçirilýän giň gyrymly işlerinden gahrman arkadamydan Janly Ruwaýat atly kitabyna aqym türkmeniň ýüzi mahmal ýaly halyty bu hakyky zähmetiň erjeligiň we alhamyň netijesi bolan bir bütügülükdir diýen ajaýyp sözlerine uğralanyp geçirildi. Bäsişiň maksady ösüp gelýän ýaş neslin köp zähmet hemde sabırlygy talap edýän türkmen halytyny dokumagy bolan höwüslerini artyrmagy, türkmen zinalarynyň ihlasy, mehrsingen, häzirki näçeleme dünýä halklaryny haýrana goýan türkmeniň öz borçly, nepis sunutyny dowam etdirmeklerini hemde kemilleşdirmeklerini adanmagy gönükdirlenler.